Partiýanyň şeýle hem Altynafyr Türkmenistan teleýaýlym bilen birlikde taýýarlanýan arkadagy ýurdun telekeçiler arty gepleşigi bilen nowatda sanyna başlaýar. Mehman atannaşlar edilýärler, çünki gepleşigime gatnaşýan mehmanlar bilen tanış bolarym. Meniň tawhidimde Merzen Aýtut Kerhananyň ýolbaşçysy Ýakup Işanow, Ustat inžener Tut Kerhananyň birinji derejeli inženeri Merdan Ataýew, şeýlem onuň aňyrýanyna Beýik bina Tut Kerhananyň hünärmeni Kadir berdi. Geldim Muradow şeýle hem ennek mehmanymyz Türkmenistanyň Senaatçylar Telekeçiler Partiýasynyň Ahal Welaýat Komitetiniň başlygy Oljerem Kazakowa. Ondan sonra birleşdirip gepleşelim şu ýerine Merdan Tilim bilen dowam etsek, fermer apparan işlerini dogrusunda illeşlemede gurulmak gereken. Şu ýylyň 25 sentýaryna bolup geçen halk maslahatynda hormatly prezidentimiz bizim ýurdumyzyň garaşynyň 30 ýylyna çelli gazanan üstünlikleri barada aýdyp geçdi. Bu ýerde bizim neft gaz pudu, energetika, hime sanagady, dokma toplumy guruluşyk we beýleki pudoklarda gazanan üstünliklerimiz barada bellek geçdi. Bazarlarymyzyň azyk, hojalyk, guruluş harytlary bilen dol üçin edilmeligi barada taşerukdan getirilen harytlaryň orun tutýan harytlary öndürmek barada depkinli işler alyp barýandygyny, senata aýratyn ähmiýet berilýändigini bellek geçdi. Häzirki wagtda bizde öndürilen önümler ýokary hilli we bäsleşige ukyply bolup, diňe bir çeki bazardan dünýä bazarlaryna da öz orunlaryny alýarlar. Häzirki wagtda Türkmen telekeçileri smart telewizorlary, notebooklary, planşetleri, monoblokları, çek skanerleri ve beýleki elektronika sanly tehnologiýa değişli enjamlaryň bir näçelerini öndürmäge başladylar. Ýakyn wagtda da hormatly prezidentimiz telekeçileriň önüne täze bir maksat goýdy. Olam senagat we avto elektronika değişli lukmançylar değişli tehnikalaryň öndürilmeginiň täze öwüşgelerini, täze depkinini başlamagy taşyrdy. Ustat inžener Tuz Kerhanasy bir näçe ýyldan bäri guruluş pudonuny öz münasip goşaklaryny goşup, şu garaşlygyň 30 ýyllygyna toý sowatlary bilen, bayramçylyk sowatlary bilen geldi. Biz bir näçe ýyldan bäri ýurdumyzyň ähli welaýatlaryna durmuş medeni maksatly guruluş besgalaryny gurup ulanmagy berdik. Çağlar, bağlary, mektepler, hassahanalar, suwda merkezleri, din çalyş desgalary gurup ulanmagy berdik. Şeýle de aýratyn bellek geçişim gelen zat diňe bir halk maslahatynda da şu ýyl awazda geçirilen Merkez Aziýa döwletleriniň konsultativ duşuny hormatly prezidentimiz telekeçiler üçin Merkez Aziýadaky ähli telekeçileriň ahlynyň toruny döretmek barada teklip bilen çykyş etdi. Bu bolsa bizim telekeçilerimiziň diňe bir ýurdun çägine de eýsem sebepde de hyzmatdaşlygy gyzgyn depkinde artdyrmak üçin aladasynyň bardygyny we hormatly prezidentimiziň hut özüniň şu mesele esas orun berýändiginiň aýdyn sultnamasy Merdan dogry bellek geçen gahraman arkadan ýa-ni halk maslahatynyň mejlisinde de bellek geçdi. Ýurdumyzyň ähli künjeklerini, ýagny bir çet gyrak owalarda hem riýaşaýyş ýaýlaryň, durmuş maksatly binalaryň, fagly goýlaryň, sport ýetgalaryň, şaglar, baglaryň, mektepleriň, ýagny guruluşyň, täze bir görnüşleriň, bir dünýä ümürlerine aýyp gelýän bir içi täze tehnologiýalar ornaşdyrylan mektepleriň guruluşyny hem bu günde Türkmen telekeçileriň alyp barýanyny bellek geçdi. Şeýle bir ýene bir ýer defgalaryň biri bolan ýagny Aşgabat Türkmenbaşy bir ýokary tezlik awtomobil ýolunyň Türkmen guruluşçylaryň alyp barýanyny bellek geçdi. Şeýle mene Ahal Welaýatynyň Gökdepe tarabyna, Ahal Welaýatynyň täze döwra dolandyryş merkezinden Türkmen telekeçileriň alyp barýanyny bellek geçdi. Şu ýerde gahraman arkadan bu günde Türkmen telekeçilerine şeýle gollawlaryň, himayetlaryň berilmegi şeýle bu günde Türkmen telekeçiler şu gollawlardan peýdalanyp dünýä kärhanalaryny bäsleşip biljek telekeçilerden bu günde ýüze çykmagy hormatly prezidentimiziň bir döredýän mümkinçiliklerini aýdyp tutdamy bolup durýar. Ähli işlerde faňly ornaşdyryp bu günde Türkmenistan matandan alyp barýan işlerin bir hassa bir ilerleýäniň aýdyp tutdamy bolup durýar. Ýa-da bu günde Türkmen telekeçilerine bir dünýä kärhanalaryny bäsleşip biljek guruluşlaryň bolmagy, önme rejiminiň bolmagy, şeýle bu günde Türkmen telekeçilerine bir ýa-da Türkmenistan watanynda dünýä barlaryna, dünýä daşary ýurtlara sebde çykmagy bu günde hormatly prezident döredýän mümkinçiliklerini aýdyp tutdamy bolup durýar. Nesinem kärhanalaryň ýeke
raýatymyzda däl vilayet günjeklemizde hem bir näçe işlerini bir üstünlikle alpar punktuna bir türkmen vatanymyzda bir belli karhanalaryň biri. Bu gün hem sizin alparyan işlerini hormatly prezidentimiz bir döredýän hemaýat gollawlar netijesinde öz işlerini üstünlikle alparýarlar. Şeýlen bahramanlyklaryň taýdanlary bilen bu gün guruluş işleriniň bir içinde bir täze tehnologiýalaryň, täze dünýä ýylyna gelýän ýenjalaryň gurulşdurma, şeýle karhananyňda bir aglawasyly ýaşlaryň bolmagy. Şeýle hem bir bu günde şu ýaşlaryň bir taňyla markaly bir iş alp barmaklary hormatly prezident bu günde döredýän mükünçlikleriň aýdyň tutdamy bolup durýar. Bizim karhanamız häzirki wagtda müňlerçe iş orunlaryny döretmek bilen bir hatarda karhanamyzda ähli işler sanyly markaly hasabat ýöretilýär. Närimenlerimizin hem ýokary derejede, halkara derejede bolmak üçin hem işgärlerimiz hemişe içerki okuw meýilnamalary esasynda olaryň hünär ýokalandyryş meýilnamalary alynyp barylýar. Hünärmenlerimiz hemişe täze çykan tehnologiýalaryň aýykdaş bolmagyna mümkinçilikler döredilýär. Bularyň işleriniň ansat we ýeňil amal aşyrmaklary üçin karhanaň alyp barýan guruluşyk işlerine we beýleki işlerine de ýeňillikler bolar ýaly değişli işler alynyp barylýar. Bize şeýle giň mümkinçilikler döretip berýän hormatly prezidentimizin jany sag, ömrüzok alyp barýan işleri elmi damar başlyklary beslensin. Türkmen telekeçilerimiň guruluşçylaryň alyp barýan işleri bir uly üstünliklere ýetýär. Inşallah doğrusundan gepleşigimizi kadir we disiplinle dowam etsek, bir büyük bir nasıl karhanaň alyp barýan işler doğrusundan şeýle bir watanymyza bu konuda bir